Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem bilen efirde men Ýogşan Anurwan. Bu hepdeniň esas temalar Türkmenistanyň ýokary huzaýlaryna başlanan giriş synaglar, ýurdun umumy bilim berýän mekteplerinde çağalara berilýän bilimiň derejesi. Şeýle-de Türkmenistanlylaryň manadyň we dogurlaryň ýagdaýy bilen bagyrlykda dogula düşüp adyk ýaşlyklaryny edinmäge çalışýanyny barada habarlar. Türkmen hökümetiniň TOT, ýagny Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýol proýektini tasdiklamagy, gijikdirmegi we Türkmen prezidentiniň ýazgylyk meýdanyna gazanýan soňky üstünlükleri barada boldy. Azatlygyň web saýtyna bu hepde iň köp tomoşa edilen Türkmenistanyň ýokary huzaýlaryna başlanan syýnaglar baradaky video reportajymyz, ýol öteniň iýdegisiz ýollary atly fotosergimiz boldy. Şeýle-de dünýä türkmenleri gepleşigimiziň Türkmenistanyň näme ütgeşiklik bar atly gepleşigi, ýagny ýurda ýakyna baranlaryň pikir garaýşlary esasynda söhbetdeşlik iňkän gurrunçy çeken gepleşigimiz boldy. Soňky ýyllarda adat bolýaly, bu ýylkem Türkmenistanyň ýokary huzaýlaryna diňe hakyky bilimli, öz güýji bilen synagdan geçen taýýarlykly ýaşlaryň girmegini üpçün etmegin gurrun edildi hökümet derejesinde aýdyňlyk wadalary berildi. Şol wagtda ýene olarky ýyllarda bolýaly, synaglarda aýdyňlygyň ýeterlik dälligi barada habarlar gelip goşýar. Marly bir dinleýijimiziň bu ýagdaý barada geçen ýylky tejribelerini ýatlap, Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy Soltan Açylowa beren gurrundan bir bölegi bilelikde dinläli. Hawa men geçen Tomskda bir tanşym gyýdym goýan okşady egzamine gitjek. Men universitede okujak diýip diýdi. Goýan okdydy soň aýyr. Aýdan garaz menem bileg aýtmaly bolup ýoldaş bolsa egzaminde oturmaly boldyk garaz. Şo egzamin çawşyryp çykýança Umar welaýatynyň abituriyentler tawsyryan eken şoň welaýat etip bolan tükelem gyýylar şeýler ýaşadyk arzu bilen maksadyny ýetmek üçin baran gyýylar barypdyrlar egzamine. Başlandy ýerlen bilen oturmaly boldyk ta gün ortaraga şeýle. Gyýylar çykýa-da bolan ýüzleri garar bolup çykýa geçirilmedim diýe, goýmady diýe, bolmady diýe bir näçe çykyp aglyýa selkinip teredip durar ýalda. Bizim gyzyklanyp seredip durýar, o çykýan çağalaryň içinde her ýyl gurrunlar edýärler, aýratynyň biriniň aýdan gurrun bilen ýadymda galdy. So diýdi, men diýdi, bildim soraglaryna dol jogap berdim. Daşyndan bu köp soraw berdiler. Hemmesine jogap berdim diýe bir gyýdy ogumlyk eken. Oňa diýdim, oglum diýdi, gyýdym diýdi, sen indi kilge laýsana diýip aýtdy diýe. Menem diýdim, men geçenlem geldim, oglum geçenlem şey diýdiler, men diýdim, bu ýyl bir gaýrat edip bir geçerýär baha goýaň diýdim diýe. On wagt gyýdym jan men saňa diýdi, goýmaly baha diýdi, sen diýdi, aýdan zehiniň daş ýara diýip aýdypdyr. Hemme sorawlara da jogap berdiň, daşynan berilen sorawlara da jogap berdiň. Emma men saňa baha goýmaga hiç ýyl hakym ýok, men ýokardakylara menem jogap bermeli, menem ýokardakylardan gorkýan, menem çörekden kesilesim gelen ok, gaýrat edäýmasaň men sen geçirip bilemok diýipdir, o gyýdan soň näme diýeceğim bilmän. Çykypdyr da saryk çykypsalar bize gurrun berdi. Hayran galaýmaz şol aňyrdan ýokardan şeýler nemeler badyr da bize onuň hayran galýa sudatlary. Şo pul beren adamlardan geçmeli adamlaryň sany düzülýän ora şeýlerde şol esas okuw ýeren adamlaryň aýratynym ýankyýaly Awraýly şol Lukmançylyk universitetine nemeleri köprek barýan adamlar hem köp talap edilen pulam köp bolan soň indi şo taýda şol adamlaryň arasynda ýanky çağalar egzamin tawsiryan döwründe şolara gözegçilik etmek üçin gelen adamlaryň arasynda şu medisina universitetiniň narhy barada nähile gurrun boldy. Narhy barada olaram şu men foramda aýtdylar, olar diýdi egzamine gelmeýär diýdi. $50,000 diýdi, geçirki diýerler da diýdi, ispese wadyny ýazdyrýarlar. 50,000 diýdi, 60,000 diýdi, şol her fakultetiniň narhy bar ýa. Şolar ýaly gurrun aýtdy, o daýda bilýän ýaly şolar. Olam ummasy zat bilemok, onu ýerden tapalýarlar. Şey diýip aýtdy maňa şo daýda. Çağalar giriş egzaminlerine gelýän abituriyentleriň enatalary näme üçin şolar bilen bile gelip şo taýda garaşyp oturýarlar?
Şoğurgular buradan özgörçlük, ütgöçlük bolaýarmy kadip umyt bile gelýän ekenler bar şol abiturientden öldürüm, en atalarım şu ýyl bir düzelaýdyr, belki bir özgörçlük bolaýar diýen umyt bile gelýän ekenler. Elbetde şo para baryndan bilýärler, parasy okuw girip bolmaýandan bilýärler. Indi şu ýyl bir ütkär, şu ýyl bir düzeler diýip şol umyt bile gelýän eken şolaň bar şol okuw gelýärler, en atalarım. Indine şo ýerde şol soňky ýyllarda ýanky gödökçilik kamerasynyň, video kameralaryň goýulýandygy barada gurrunlar boldy. Şu abiturientler näme diýerler? Şu giriş egzaminler döwründe video kameralar işleýärmi? Video kamera barada gurrun aýtmaz olan hiç bir video kamera düşürilýär diýip aýtmadylar mene. O barada gyzyklanyp soramandyrsam bol şolaňa hiç bir aýtmady mene video kamera alyp durur görüp video kamera düşürýärler. Video kamera düşürilýän bolsa ýankyýaly gurrunlar aýdyp bilmeýärem olanlar olan ýüzüne. O açaçan olan aýdyşlary gurrunlar açaçan ýöne şol bolany okuyup gaýtaryp dururlar barny. Hormatly dinleýijiler, marly dinleýijimiz bilen söhbetdeşlik ediňiz. Elbetde, bu gurrun täze däl. Hasanyňyz Sowet döwründen gelýän gurrun. Türkmen hökümeti bu ýagdaýy gytaklaýyn tasdiklap, käte paralyan mollumlary çäre hem görýär. Emma ikinci tarapdan mekteplerde berilýän bilimiň pesligi, paraxorlugy ýol açýar diýen pikir hem bar. Şu ýyl aýdylmagyna görä Türkmenistanyň ýokary okuw zaýlaryna we hüner mekteplerine 16 000 çemesi student kabul edilmeli. Emma kär professorlar beýle meçherde hakyky egzamin berip, ýani synagdan geçip biljek ýaşlaryň türkmen mekteplerini gutaranlaryň içinden tapylmajakdygyny öňe sürýär. Azatlyk radiosi baýdylýanlar bilen gyzyklanyp, ýurdun bilim puwdagyny nakym meseleleri bardy aşgabatly ýazdy Amanrat Bugaýewiň pikirlerini sorady. Amanrat şül Türkmenistanyň 16 000 çemesi ýaş oglan gyzyň ýokary okuw hüner mekteplerine kabul ediljekdi gaýdylýar. Şoňdan bir wagtda egzaminlerde, synaglarda aýdynlyk meselesiniň berza edilmegi hakyna prezidentiň talabydyr. Eýsem bu egzaminler aýdynlyk nukdaýnalaryndan nähil geçýär? En atalar bilen gurulaşyp gördüňizmi şu ýagdaýlar barada? Hava Türkmenistan'ı bir çevremellerinin başlananına şuun 3. men bir näçe enatada bilen doğurlarına tanışmışım bilen guruluşup gördüm. Umuman egzaminler başlanmadığından ozul egzaminlerin açık aydın geçmeliği hakkında köp gurrun ediliye, devlet derecesinde gurrun ediliye yönü egzaminden gidiyen vakti sol aydınlığın yoktuğundan enataların okuyacak bolýan dalaşlar abituriyentlerim öýrenýärler meselen egzamin alýan auditoriýalarda video goýulmaly talap edilýär. Video goýulýan bolsa üçin ol okuw zaýynyň başdaglaryny tele ekranlar oturduryp her auditoriýada egzaminiň gidýän üçin görkezilmeliler adamlar närazy bolýarlar. Ýa bolmasa dünýäde bilet çekip dillen egzamin vermek bir mahal defedilen metotdan bir asarly ýurtulýan adamlar näme üçin näme testin üstüne egzaminlerden okup karar şunyanrak gurrunlar nägir gurrunlar köp özüm hemmeden siraya dolanya yine de şol bir egzaminlerine adalatsızlyk höküm sürýär adalet ýok diýen gurrun köpeliýär. Ýoksa Aman radinni bir uzak yıllardan gelýän gurrunun diňe bir tarapy, ikinci tarapdan Türkmenistanyny şo käbir mollumlaryň aýtmagyna görä, ýokary okuw zaýlaryna işleýän mollumlaryň aýtmagyna görä, öz güýji bilen okuw ýerjek, girip biljek studentler hakykatda ýeterlik hem däl. 16 000 sany öz güýji bilen okuw ýerjek student tapmak Türkmenistanyň her şertlerinden mümkin hem däl ýaly pikirler aýdýanlarym. Eýsem bu ýagdaý nähili? Şu arada siz mollumlar bilen gurulaşyp gördüňizmi? Men mugallimlerim bilen guruluşup gördüm, okuw girjek bolup finanşan bakçup okuw bilen daraşkar ýaşlarym bilen guruluşup gördüm. Aýdan mundan 3 ýyl bolup okuw ýerleşenler bilen. Umuman mugallimleriň aýdýan urrunlary hakykata bak gelýän urrunlar. Menem tanışlarym şeýle bir zat gurrun berýärler. Eger egzaminler asasanlykda kabul edilse, onda şol asasanlyk ýurtda bilim sistemasy ne derecede ýoly goýulanmagyna göz ýetirmäge de kömek ederdi diýerler. Sebäbi getirilýän tam-taza ýok,
çäreler okuwçylaryň okuw programmasyny dol özleşdirmegine döwet basýar. Ine diýen mugallimden pikiri, indi men özüniň sözüne ynanýan ýaşlarym da olaryň diýerler şol taýýarlygyň dol derejede oňat bolan ýagdaýyny, onu bir ählisi bolmasa da taýýarlykly ýaşlarym bolmanyny 60-70%-iniň hiç illi para peşweşli okuwjagyna yerleşýändigini ýem okap gören student ýaşlaryň özlerim gurrun berýär. Men o ýaşlaryň bilimine de özlerine de hormat goýan, onuň sözüne ynanýan ýöne bilen koýrugy şol okuw programmasyny özleşdirmäge okuwçyda wagt mümkinçiliksiz da çäkli şol üçin mugallimleriň 16 adam tapylmasa gerek diýäni men ikellep goşulýar. 8 tapylsa da onu telpegime goýulmaly. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu ýagdaý barada, ýagny Türkmenistanyň bilim pugdagyna problem bolar, kynçylyklar barada siz näme pikir edýäňiz? Bu arada adatlyga pikirlerinizi ýazyň, söhbetdeşlige goşulyň. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistanda dolar sowdasynyň çäklendirilmegi, dukanlarda narhlar we haritlaryň meçhuri bilen bagly dören ýagdaýlar käbir edaralarda bolsa aýlyklaryň gijikmegi görnüşinden ila tarapynda türkmen manatynyň ýagdaýy geljekde bolmagy mümkin alyk gytçylyk bardy howsala döredýär. Bu ýagdaýa syny kärdeşim Sehradan dinläliň. Türkmenistanda dolara girdilen çäklendirmeler we bazarlarda haritlaryň bahalarynyň gymmatlamagy netijesinde ýurdun käbir ýaşaýjylary hojalyk üçin gerek bolan käbir zerur haritlary gereginden köp satyn alyp ätiýaşlyk gory hökmüne basyp başladylar. Adatlyk Radiosynyň habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, bu ýagdaý inni 2 hepde golay wagt bäri dowam edip, ýaşaýjylar esasan uzak wagtlap zaýlanmaýan we durmuş hajatlar üçin zerur bolan çaý, şeker, tüwi, mäş, hojalyk ýagy, un ýaly azyk önümlerini köp mukdarda satyn alýarlar. Bu haritlary ätiýaşlyk üçin köp mukdarda satyn alýan ýaşaýjylaryň esasy bölegi ortaça girdejili maşgallalar bolup, olar öňümüzdäki 6 aý ýa-da 1 ýyl üçin derur bolan hojalyk haritlaryny köp mukdarda haltalap satyn alýarlar. Bazarda haritlaryň wagty gün-günden gymmatlaýar. Ertir ýa-da 2 aý soň näme boljagy belli däl. Haritlaryň mundan köp gymmatlamagynyň gorkup, mümkin boldugynyň käbir haritlary haltalap satyn alyp öýe basýar. Diýip paýtagtly 50 ýaşlarynaky maksat agaýdýar. Aşgabatda ýaşaýjylaryň käbir haritlary ätiýaşlyk üçin gereginden has köp satyn almagyny ýurtda dolara girdilen çäklendirmelerden soň bir näçe aýyň dowamında haritlaryň bahalarynyň 30-40 göterim çemesi gymmatlamagyna gawat gelendigine üns çekilýär. Biz Türkmenistana garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna haritlaryň wagtynyň gymmatlanmagyny we käbir önümleriň dukanlarda gytçylyga öwürlenini gördük. Şondan gözümüz gorkupdy. Innem şeýle ýagdaýyň gaýtalanmagyndan çekinip, öňünden aladamy edýär. Diýip 60 ýaşyna golaýlan Döwran aga gürüň berýär. Haritlaryň ätiýaşlyk üçin köp mukdarda satyn alynmagy paýtagtyň dukanlarynda käbir haritlaryň tekçelerden ýitirim bolmagyna, käbirleriniň görnüşleriniň adalmagyna hem getirdi. Şu günlerde paýtagtyň dukanlarynda çaýyň, Türkmenistanda öndürilen ýokary sortly unyň ähli görnüşiniň, şeýle-de şeker, tüwi ýaly önümleriň dolu satylyp gutorulan halatlary hem seýrek däl. Dukanymyzda haritlaryň dol satylyp gutorulaýan halatlar meniň ýadyma düşenok. Soňky wagt bolsa dukanyň ambaryna haritlar satyga çykarsak da günüň ahyryna çenli tekçelerimiz boşap galýar. Diýip Aşgabatyň döwlet eýetçiligindäki dukanlarynyň biriniň söwdegäri gürrüň berdi. Başda hem belleşimi ýaly adyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagynyň we ýaşaýjylaryň olary gereginden artyk satyn alyp ýygnap goýmagynyň öňü seýresi ýurtda Amerikan dollarynyň satywy resmi derejede togtadylypdy. Munyň ideýany peýda bolan gara bazarlarda hem dollaryň bahasy telim esse galyp, ol 6-7 manada deň boldy. Bu sebäpli söwdegärler öz haritlarynyň narhyny artdyrmaly bolandyklaryny, käbirler bolsa düýbünden söwdadan el çekmeli bolandyklaryny gürrüň beripdiler.
Türkmen resmi mediasynda haritlaryň bahalarynyň gitdigiçe gymmatlamagy bilen baglykda ilaty hiç ýyly maglumat berilmese de ýurtda türkmen resmileriniň sözü bilen aýdylanda uly ykdysady sepkitleriň gazanylýandygy barada dowamly maglumatlar we sanlar berilýär. Hormatly dinleyijiler, kardeşim Sehranyň ýurt içinden alynan maglumatlar esasynda taýýarlan syny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Yem köwlüm ýollar. Ýörer ýerdi. Maşinlaram hiç aýdy ýöremeýär. Bir bazar oza gitsek, maşin tutsak bolsaň, senin köçä ýörejek geldi. Hiç aýdy gitesi gelen ok. Ýoluňy gowy derdi. O puluňa da ýok. Gitsek gelo çete dip ýarmy ýolda taşlap gitdiler. Suw, çukur. Men Sistizden Lebap vilayatından Özbekistan Bukhara vilayatyna gitýän ara çekden tamojnadan şo ýerde tamojnada işleýän işgärler ören göde. Mysal üçin men özüme aýratyn bir otaga girizip giyimlerimi çıkardyp barladylar. Ýaşym biraza ýeten aýal bolsam şonda da barladylar. Men olara mende istat ýok. Men üçin beýleýäňiz, men ýaşyma mene biraz ýere baran aýal, men utanýan diýsem ýok, biz hemen barlamaly diýip içki giyimlerimi çıkarıp barladylar. Veykeş ovamızda 3 yerden geçe. Ovamızın ortasından bir geçe. Ovamızın demir yol tarafındaki veykeşimiz polna gömük su geçen yok. Dolu gömük şol. Hiç hil gazylan yok. Haçandan bäri gazylan yok. Arasındakiler musur döküşüp gömüp taşladı. Üçüncüde. Derya taraftan geçen veykeşimizden azıcık su geçe. Olam gömük geçen yok. Düzük. Onçaklı öwürlik su geçen yok şondan. Gepleýär Azatlyk radio. Hepdeniň jemi gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan häzirki ykdysady kynçylyklar başlanmagynyň hasyň belki de newitin narhynyň entek has ýokary wagtyny bir topar uly proýekte gyzyklanma bildirdi. Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýol hem şol proýektleriň biri bolup durýar. Emma Naşgabatyň bu proýekti kenidem tasdiklamaýanyny aýdylýar. Temany kardeşim gözel dowam etdirýär. Türkmen hökümeti Türkmenistan, Owganistan, Täjikistan demir ýolunyň gurulşyny durmuşa geçirmek barada protokoly henizem tasdiklamady diýip Täjikistanyň transport ministri Şerali Ganjalzoda 1 awgustda duşanbede geçirilen metbuat konferensiýasynda aýtdy. Dalilo gunogunas onu wagtki mürajaat megen dar Biz bu mesele dogrusunda olara ýüz tutanymyzda dokumentiň hökümetiň garamagyndadygyny aýdyp jogap berýärler. Protokol dar duşanbeşdäki bu, onu peşnat karardy. Diýip Täjik resmiýeti jurnalistlere aýtdy. Onuň sözlerine görä Täjikistanyň we Owganistanyň arasynda 2014-nji ýylda gol çekilen bu dokument demir ýoluň Owganistanyň üstünden geçjek dawaly böleginiň uğruny kesgitleýär. Şerali Ganjalzoda Täjikistanyň 160 kilometrlik gysga marşruty Owganistanyň bolsa 500 kilometrlik uzyn marşruty teklip edenligini belledi we taraplaryň öz arasynda ulalaşmagy başaryp gol çekilen protokoly Türkmenistanyň garamagyna tapşyranlygyny habar berdi. Dar mawridi roýa hani Tojikistan, Awganistan, Türkmenistan. Biz demir ýoluň gurulşy boýunça 2 ýoly teklip etdik. Olardan biri has uzyny Gunduzyň we Mazar-ı Şerifiň üstünden geçýär. Teklip edilen beýleki ýol Täjikistanyň Ayvadja atly ýerinden Owganistanyň Heraton ýerine barýar. Bu protokol Täjikistan we Owganistan tarapyndan eýýäm gol çekildi we Türkmenistana iberildi. Emma gynansak-da türkmen kardeşlerimiz bu protokolu gol çekmediler. Türkmenistan protokolu gol çekse proýekt real bolar. İmzalasyny hame tarafo ýak çizi reali megada. Diýip Täjikistanyň transport ministri aýtdy. Türkmenistanyň, Owganistanyň we Täjikistanyň prezidentleri ýurtlary baglaşdyrýan demir ýoly gurmak barada memoranduma 2013-nji ýylyň 20-nji martynda Aşgabatda gol çekipdi we 2014-nji ýylyň 6-njy iýunda demir ýoluň gurulşynyň düýbüni tutupdy. 2015-nji ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan demir ýoluň öz giňişliginden Owgan terhidine çenli 85 kilometrlik Atamurat İmam Nazar böleginiň gurulşyny doly tamamlandygyny we ýakyn wagtda onuň Owganistan Akina atly ýaşaýyş punktuna çenli 3 kilometrlik böleginiň üstündäki işleriň başlanjakdygyny yglan edipdi.
Şeýle-de Türkmenistanyň resmi maglumatlarynda guruluşyň indiki tapkyrynda demir ýoluň 38 kilometrlik İmamnazar Anthoy böleginiň guruluşynyň planlaşdyrylýanlygy ma'lum edilipdi. Türkmen hökümeti Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýolunyň guruluşynyň özüniň ileri tutýan meseleleriniň biridigini aýdar. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşet Meredow 26-28 iýunda Awganistana eden saparynyň dowamında proýektiň Türkmenistan üçin ähmiýetini nykdady. Emma onuň durmuşa geçirilmegi öňçe partner ýurtlaryň arasyndaky özara ulalaşylmadyk mesele barada dil ýarmady. Ýa-ni ýakynda Täjikistan proýektiň durmuşa geçirilmeginiň Awganistandaky durnuksuzluk sebäpli hem sorak astynda goýulandygyny ma'lum etdi. 26 iýulda Täjikistanyň demir ýollarynyň başlygynyň ornbasary Usmon Kalandarow biz demir ýoluň öz bölegimiziň guruluşyna başlamaga taýýar, emma bar zat Awganistana bagly diýip belledi. Şeýle-de Kalandarow demir ýoluň Awganistandaky böleginiň guruluşynyň mali öpçünçiligini öz üstüne alan Aziýanyň ösüş bankynyň ýurdun howpsuzlyk problemasy sebäpli proýekte gatnaşygyny iýde testirenligini belledi. Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýol proýektiniň tehnik ykdysady delillendiriş işlerine 9 milyon Amerikan dollaryny çykaran Aziýanyň ösüş banky proýekti goldamak işini takyk edilmedik wagt möhletinde ýatyrýanlygyny dekabr aýynda elan edipdi. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Gödörüň Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýol proýekti bilen bagly çykan soňky maglumatlar hakyndaky gurrungyny dinlediňiz. Hepdeniň zemini Türkmen prezidentiniň edebi döredijiligi, hasanyny Ähmet Rusuw wagtynda ýazýan kitaplary baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň döwlet eýçiligine habartary işleri Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Ähmet diýen jalyşy wagtynda bir wada 2 san täze kitabyň üstünde işleýänligini habar berýär. Türkmen telewizionynyň öňünden tasdiklamagyna görä bu kitaplar çuňur oýlanmalaryň we pikir ýöretmeleriň meýwesi bolup durýar. Türkmen prezidentiniň basym çapdan çykmagyna garaşylýan kitaplaryna bagyşlanan telereportajda olary onuň işiniň ören köplügi ýöne işden boş wagtyna çeper dörejilik, ilmi işler bilen meşgul bolýanlygyny talýar. Şeýle-de prezidentiň çeper eseriýa ilmi iş ýazanyna dürli maglumatlar hemme taraplaýyn we içgin öwrenýänligi bellenilýär. Resmi maglumata görä prezidentiň täze eserlerinde türkmen halkynyň göz başyny Owuzhanyň alyp gaýdýan döreýiş taryhy diýilýän we türkmen halkynyň parahatçylyk söýjüligi öz beýanyny tapmaly. Telereportajda nykdylmagyna görä prezidentiň kitaplary türkmenleriň häsiýetiniň aýratynlyklaryny, ýagny ahlak görelgeleriniň özenini düzýän parahatçylyk söýjüligini açyp görkezýär. Bu eserler döwlet ösüşiniň öz ýoluny türkmen nusgasyny gözlemek nukdaý nazaryndan türkmen bir taraplygyna täze garaýyş açar diýip türkmen telewizionynyň reportajynda bellenilýär. Türkmenistanyň prezidenti şu ýyl häzir üstünde işleýän 2 kitabyndan öň 5 kitabyny Paýkas çeşmesi, Çay melhem we Ilham, Gadam batly we dew, Arşyň nepisligi Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly işlerini okujulara hödürledi. Gepin gerdisine aýdylsa, Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri diýilýän işin odal 7 tomy çap edilipdi. Prezidentiň toplamagyna Paýkas çeşmesi ýa-ni çap edilen kitabyň bolsa, türkmen nakyllarda gaýdylýar. Türkmen telewizionyny Berdimuhammedowyň kitaplarynyň meşhurdygyny tasdiklap, olaryň dünýäniň köp dillerine terjime edilenligini hem habar berýär. Azatlyk radiosynyň toplan resmi maglumatlaryna görä Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezident bolaly bäri 40 golay kitap çap etdirdi. Şeýle-de aýdym, saz ýazýar we wagtal öz eserlerini ýerine ýetirip döwlet telewizionyny arkaly halka hödürleýär. Emma garaşsyzlyk döwründe 2006-njy ýylyň dekabrynda çenli Türkmenistanyň metbuatyna başga bir baş ýazgy Saparmurat Niýazow öwgülýärdi. Şeýle-de Niýazowyň dörejiligi okuw programmalaryna girilip, onuň adyndan çap edilen ruhnama ýadygarlyk dikilipdi. Saparmurat Niýazow bu kitaby 3 gezek okuyan adamyň göni jennete girjekdigini wada beripdi. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdeniň jem programmamynyň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Ýene-ki efir duşuklarymyz senli hoş, saglykda Azatlygyň tolkunlaryna galyň.